Salam hormatly vatandaşlar. 9 may ýeňiş güni gutly bolsun. Bul bizim ata-babalarymyzyň gazanan ýeňişi gün-günden bizden daşlaşýar. Emma bizim ata-babalarymyzyň erkinlik, awry we awadan durmuş üçin eden gahrmançylyklary bizim ýadymyzdan hiç wagt çykmaýarlar. Men şol ýeňiş bellenýän güni size ilki bilen parahatçylyk arzu edýär. Galy bersede adamyň ömrüne ejelerimiziň göz ýaşlaryndan köp sany adamlaryň ykbalyndan has gymmatsat ýokdur. Goý bu ýeňiş diňe ýaxşy amallary iterip bersin. Watanymyza bolan söýgüge ilham bersin. Betbaşçylyk getirýän uruşlar gaýdyp gelmesin. Men size parahat asman, güneşli keyip, sağlaşyp, söýgü, ýaşaýan her günüňizde mümkinçilik boldukça köp bagtly pursatlar arzu edýär. Goý parahatçylyk we şatlyk günler hemişe içiňizde we töwrüňizde höküm sürsin. Hemme diýen arzularyňyz hasyl bolsun. Ýeňiş güni gutly bolsun, hormatly vatandaşlar. Sag bolun.